Balkan vilayetinin Balkanavat şäherindäki bankomatlarda naqd pul tapdyrmaýar. İdare kärhanalaryň işgärleri plastik bank kartlaryna iýerilen zähmet haklaryny naqdlaşdyryp bilmän kösenýärler. Adatlyk radiosynyň Balkan vilayetindäki habarçylarynyň biriniň anonim şertde beren maglumatyna görä, indi bir hepde gowrak wagt bäri şäheriň banklarynaky we olaryň şahamçalarynaky bankomatlaryň öňünde adamlaryň uzy nowatlary dowam edýär. Naqd pul tas ýok diýen ýaly adamlar öz aýlyklaryny naqdlaşdyryp bilmeýär. Bankomatlaryň öňüne 70-80 adam işär, käte ondan hem köp diýip habarçy 25 aprelde gürrüň berdi. Ol dün ýagny 24 aprelde şäheriň Nevitçiler köçesiniň urundaky Türkmenbaşy Döwlet Täjirçilik bankynyň bankomatynyň öňünde adamlaryň uly üýşmeleňiniň emele gelendigini aýdyp şeýle diýär. Bu ýerde nowata duran adamlaryň toparlary hamana demonstrasiýa geçirilýän ýaly bolup görünýärdi. Adamlar näme etjegini bilen oklar, olar pul geler öýdüp her gün bankomatlaryň öňüne üýşärler diýip habarçy belledi. Aýdylmagyna görä nowata duran ýaşaýjylara ne bank işgärleri ne de beýleki türkmen resmileri bankomatlarda naqd pulun haçan boljakdygy barada maglumat ýa-da düşündiriş berýärler. Bank işgärleri eýem ençeme günläri adamlara ertir geliň diýärler. Ýöne bankomatlarda pulundy bir hepdeden hem köp wagt bäri ýok. Bank işgärleri ýa-da beýleki resmiler bankomatlaryň öňünde nowata duran adamlary öýlerini iýermäge synanýarlar. Şeýdip olar adamlaryň üýşmeginiň öňüne almaga çalışýarlar diýip habarçy sözüni jemledi. 2 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistanda idare kärhanalaryň işgärleri plastik bank kartlaryna geçirilen zähmet haklaryny naqdlaşdyrmakda wagtal kynçylyklary başdan geçirýärler. Soňky ýyllarda ykdysady kynçylyklardan ejir çekýändigi aýdylýan Türkmenistanda bankomatlarda naqd pulun tapdyrmaýandygy ýa-da olaryň hatardan çykmagy bilen bagly Adatlyk radiosu ne ençemegede habar berdi. Fevral aýynyň 8-ine Adatlygyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri özüniň adyndan 25 bankomatyň ýerleşýän ýerine baryp görendigine, ýöne olaryň hiç birinde de naqd pul alyp bolmaýandygyny aýtdy. Şonda pensionerler pensiýa haklaryna çagaly eneler we mümkinçiligi çäkli adamlar kömek pullaryny ençeme günläp naqdlaşdyryp bilmedi. Şoňa meňdeş ýagda 7 ýanwarda hem gaýtalanypdy we şonda pensionerler öz pensiýa haklaryny almak üçin ençeme günläp bankomatlaryň öňünde uzy nowatlary emele getiripdiler. Dekabr aýynyň 2-nji 10 günlüğiniň ahirine bolsa ýurduň maliýe we ykdysadyýat ministri ähli idare kärhanalaryň aýlyklarynyň dolu geçirilendigini ma'lum etse de Adatlygyň Aşgabatdaky we Balkanaky habarçylary bankomatlarda naqd pulun tapdyrmaýandygyny habar berdiler. Türkmenistanda büdjet işgärleriniň zähmet haklaryny, ýokary kujaýlarynyň studentleriniň talip haklaryny, pensionerleriň pensiýa haklaryny, çagaly eneleriň we mümkinçiligi çäkli adamlaryň kömek pullaryny bank hasaplaryna geçirmek işleri soňky 5 ýyldan gowrak wagtyň dowamında tapgyrlaýyn amala aşyryldy. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň web saýtynda berilen maglumatda 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwarynda tutuş ýurt boýunça 2198 sany bankomatyň hasaba alınandygy we onuň 271 sanysynyň Balkan vilayetinde ýerleşýändigi aýdylýar. Şeýle-de Türkmenistanyň banklarynyň berilen bank kartlarynyň sany 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwarynda 3.190.820 ýetip, bularyň 314.917 sanysynyň Balkan vilayetine değişlidigi bellenilýär. Türkmen häkimetleri bu görkezüjileri ilat köpçüligi bilen paýlaşsa-da, bankomatlarda naqd pul ýetmezçiligi we onuň ilata ýetirýän täsirleri barada dymyp gelýärler.